Inni yankın dowamyny aýtjak men bolýar. Ey, himmede aklyňa syganaga köşeşip bolanagynny. Bollunny gallym men daňa çenni tutaýdy. Bardyk ýa bismillah ikisine. Bollu bir hepdelep diňjiňiz alyň. İşe taýinlar. Aýyň 8-ni iýun maýdan soň gaýyň iýun bolýar. Iýun aýyň 8-ni afsanly işe başladyk. Mufurxanada. Emmemizden bir lojman ilýän ýerine bir Allahjan görseňiz, Türkmenistanyny bagşlaň bolýan, eýlede oturanlara monýalak gerde oturanokda, ýa gulluk edip ýörenňe ýatýan kazarmajygy da onýalak däl. Ananyň hemme zat bar mende, men Hudaýly oglan. Men bular ýaly Hudaýsyz däl. Men o akylly sırap, kanun bilýän sırap, onýallar men ýüregimi diňleýän, ýüregime matýan, şoň üçin şunça adam hemme mehriban halkym allanmasyn diýip edýän. Şoň üçin men gollanýan, şoň üçin diňlenýän. Bular ýaly maşenikde atelyň ady Aqua Plaza, öwrenip görüň. Aqua Plaza, Alanya Aqua Plaza. Şo taýda bilmeseňiz, başdy bir gaçyp ogranlar akan, her kim çykyşyny alman gaçyp gidip oturanlar bar. Näçe san türkmen mıdaglap görenler şo taýda. Gözüm bilen gördüm o. Meydançy, süpürýän zat edýän, gelinler, aýlyk geçenler, ağlayan adam. Nirde gördüňiz? Aýlyk geçýän adam ağlap otur. Bu näme bu? Bu näme diýip? Sözleşmede 33.000 TL getirdik. Fagolfyny aýtdyň maňa rebo kap berdiň. Men sen war aýantak, men sana gaty gowrebo kap bererim. Ejeň tokum tiýjiňe diý satyp görkederim men sen. Garaş, olam şomy, sözleşmede 33.000, gellik 28.000 diýä aýlygyň. O, näle biz 33'lük gellige. 5.000'ny sigorta diýilýän zada tutýarmyş. Sigortada näme düşünmeýändiň dikkatyny. Saglyk strahowkan. Bagşlaň bolýan ejeň biriniň gulagy iriňläp, ganap, gulagy mestenap. Näme deýin men beýtmäýin, seretdirip beriň de hani sigorta bar diýe. Bannysa bar ýa bolýan. Puluňy berseňä seret bolmasa da sen sigortaň näme oýnan aga bize dik goýberler. Haram, utoron. Inni gitdaýyň 8-ne başladyk işlep. Menem aýyň, şulaýyň 16-syna şo taýdan çykyp gaýtdym. Bular ýaly işte ijeňizi işlediň diýipler. Şo taýdan asker ücret. Inni seredin, geçen aýdan, şulaýyň 16-syna çenli, geçen aýyň 8-inden, şulaýyň 16-syna çenli, näçe gün bolýar? Näçe aýlyk bolmaly? Men näme zady we bank kartymyň dekondy bar o, 20.000 TL geçirdiler o bir gaýratlar. 20.000 TL. Näçe pul ol? $400 mi? 500 da ýeten ha, ganjyk. Inni o pul bilen okuwa girmelenini seret. Men okuwynda gürledim. Medipollan onoýun allym. Jaňa diýen ganjyga. Ganjyk näme geçirmeliyän bolýan? Üst saçam. Bizim üstümüz bilen depozit töleýüňiz $1000 diýip gürläp oturan ubluduk $1500. Suraty wa menne. $1500. Ejeň çykaraýyn, ýaňjalyp goýdum o suraty da. Ejeň bular wara kançitalar wara ýalňyşlyka basan boyun alasy gelen aga wentägem. Bular beýle oýun edip bilmer näýtdiler. Gonjuklan draýsan o kimem bolsaň o goşu bile maksumat. Ene men gün görkezýän o, gün görkezýän, gönü. Ene okaýaňyzmy şuny? Okaýaňyzmy? Depozit. Agam 1500 mi depozit? Agam şonu 1000 diýip düşünüp berdik bolýan. Olam adam maşyna 1000 ýarym ýatyrmalym biz. Ganjyk. Näme gürläp oturýarsyň o? Enne dinle. Enne 20.000 TL. 20.000 TL alan adam $500 däl. Bar menem maşgalam bilen 2 adamyň kyny alanda $1500 çykkan, $1000 çykan aga. 2 adamyň kyny alanda $1000 çykan aga. Konçunny. Enne meni dinle. Enne meni dinle. Men onu ýaly işledim, men 2 ýyl işledim. Sen näme üstünde, näme işleýäňizi adamlaram bizem gowulýasa. Ağlap o taýda entek içkin 38 günüň içinde bolanlar wa olar aýtsan bular tutup öldüresiňiz geler. Ýöne Allahjan men edil 10 ýyl neme döretmäýin. Şeýle bir türkmenler,
Geleberik, ene şolon Liverpool daş oguzurlar diýenleriniň men arkasynda durup gaýdan, şolon Liboynyň nomeryny berip liçkama ýatsaňyz jaň edip sorak görüň. Näil oglandy şo? Siz bilen özüni men repo, siz kim diýip alyp bardymy? Ya şolon göwnüne degilen ýerde ejen geleberik, türkmenme degiýänmi diýip gezdimi? Näil soranmy sora bilýäňiz, mesele däl. Musur dökkäler. Takıp dökkää bolit, ilini soktu aşağını gazaw diýip oturanyny gördüm. Ene erkekler şunýaldatlar gördü. Üstüne ırsaraýarlar, üstüne topulýarlar. Sen kim ol sen, köpek sen, gujugow diýip. Sen kime diýäň o? Ganjyk. Sizin özüňiz bizden çykan o diýip. Näil zatlar geçirli, bolýa zatlar boş bererdi, videoda bir zatlar goýaly. Enne hiç dowamy. Qaytdım polny, bular ýaldatdy. İçeňizi işledin diýdimdi. Geldim İstanbul'a, hiç zat diýemek. Geldim ayaklam yara, ayaklam. Hemme zadım men o bu zatlar o yalan söz. Menden yekece yalan sözüm ýok o, ene pırmoy gorkody. Ene ayağıma seredin. Ayağımın. Men repa diýsem ayağımı şeýittirip gedermi? Men özüme men repo. Men işlejek galo. Diýsem men özüme şeýittirermi? Kançita. Men şeýittirermi? Şeýdik gellimiydim ha. Giden türkmenmede aglap men özüm üçin, men özümü sokany bu maşeýnikler meni Allah'ın üçin däl. Maňa men pulum koýany hiç. Men Hudaýa hak Allah tapşyrdım bulary. Men pulum koýany hiç. Aňyrda türkmenle maglaýa diýdim men. Geldim. Muňa diýdim, men şeýdik gaýtdym. Men ýagdaýym bilýänmi men köçede galmalymy Serdar? Allah'ın hak üçin maňa kömek edebilýänmi? Sen edebilýän menini okuw yerleşdirebilýänmi diýän molin? 1500 okuw muň edebilýän. Sen 20.000 tele aylyk geçirdiler. Bir ýarym ay işledip. Nädip men o pul okuw ýetirin? Diýän molin. Men saňa dolsunmy diýär o? Sen Hudaýdan bir gorkýanmy diýänmi? Diýär o. Siz kime ana kim size özünü ananıracak bol oturanını bir düşünýäňiz mi? Men ömrüme şeýdip adamlaryň öňüne çykan oglanmy? Bular prosto bunýal oýun edip biljegimi bilmediler o meňle. Bulongda işleýän kelle menne honest işleýänini bilmediler o. Sen diňe gıýgyrýan, sen näme adam şonýal günler ýaşap men 3 gedek ya siz öldürürün ya men öldürürsünüz diýen ýagdaýa köçede galmaga näçe gedek duşdum şolaň izinden. 3 gedek ýaraýjyň men öldürýänadyr ýa-da men öldürürsünüz diýen ýagdaýa. 3 gedek ko. Men 2 çağam Araw Türkmenistan, no, Kançita. Men 2 sany oglum duraw Türkmenistan, no. Men şolardan ýardymdan çykaryp, şo derece, ya men öldürürün, ya siz men öldürürsünüz diýip, şo ýagdaýa adam nädip düşüp bilýär o? Bular bolin, bir zat diýen bolin, başga zat diýen bol. Siz Allah otyr o. Biz oku näme? Oku. Sen okuň gurrun neden mama şagal? Okuň gurrun neden mama sen sabaka? Sen iş diýip getirip adamlar şeýdi oturýarsyň diýip otyr. No. Gujuk. Inne diňläň. Inne bir jabadyny açyk düşünýärin. Adamlardan sözleşme diýip $1.500.000 pul alýarmy? $1.500.000 pul alýarmy? O da kimden? 2000 alýanlar haýsy? 2250 gelenler haýsy? Inne diňläň. Gelliňmi? 4 aýam işlemeli. Alýan aýlygyňam $500-600 diýip alaýaly. Beýgeldeňde. Inne seret 3 ay işläňde şolara beren puluny ýapdyňmy? 4-nji aýam özüňe galdymy? Bollu şo 4-nji aýyň utarýaram bolyn. Kow Türkmenistany guradýarlar o. Onuň iziňe Türkmenistana barýan bolyn. Hany sen oglum 4 ay işlediňe? Näme gadannyň diýär bolyn? Way bagyşlan. Men ejen Serdar ara esseýli işläp berdim. Men prosto Türkmenistanyny messim. Özüm äkidip işledäýdi men Serdar. Men ýagdaýym agyr diýip men ofisyna bardym diýmeli bolýarmy? Gujuk.
Näme etmeli bolýar? Aýdyňda $1,500 berip 4 aýam $500-600 işlemeli. 3 aýyň teň beren puluny ýapda 4 aýyňam gaýdyşyny $250 biledinmi? $250 çağajyklaryňa süýjük ökalyp baryp, oglum, owa 4 aýlap siz taşlap gittimler ya, ejejan. Maşgalan siz 4 aý taşlap gittim. Näme üçin gitdiň oglum? Ay işlerdara işläp bereýin diýdimler. Türkde kösenýämisin. Owa ýagdaýym agyr diýip gapymdan gelýämisin diýmelimi? Ondan kimiň gapsyndan ýagdaýym agyr diýip bardyk bolýar. O ganjyk namart. Men ustak gelemde bara, şolaň şu güne goýjagyny bilen ýaly. Allah kömek eden ýaly. Ýanym bilen men $1,500 pula keldim o. $1,500. 3 hepde ştaýda da şolara garaşyp ýatamda, mundanam aňryk ýa-ni $200 samalyoda biledim köýüp, soň ýene ýamaşgan awtobusda biled alyp şeýdip gidip, men $1,200 ekdime. Hani on kompensasiýasy. Ijeti näbelli. Şu zatlaryň hemmesiniň daşyn